وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في ربذ الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. رواه أبو داود. أبو داود أبو أمامة رضي الله عنه تنقل حديثنا في غمر صلى الله عليه وسلم ديه كم حق لهم بولسا davany jenjeli terketse diye şol kişamen cennetin töwreginek bakçalarda öýnüň boljakdygyna kepil geçýändiği. Ve kim diye oýnadybam diye yalan sözlemekligi terketse ona hem cennetin ortasyna öýnüň boljakdygyna men kepil geçýändiği. Yani musulman doganlar İslam dininde oýnadybam yalan sözlemek bolmaýa. Hatta haýwany hem allamak bolmaýa. Amma yani dersin başına da diýişmälek gynansak da käbir özüne musulman diýip gören kişiler yalan sözleýär. Hatta kä halatynda diniň arkasyndan gizlenip edýär şu zatlary. Aýna men haji, ay men molla, bizem musulman, bizem juma gidýäs diýip sowdasyna algy bergisinde sözünde durman adamlar allaýanlar bar. Amma Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Oýnadybam yalan sözlemeli däldi. Kim oýnanam bolsa diýär yalan sözlemegi terk etse, men şonuň üçin jennetiň ortasyna öýnüň boljakdygyna kepil bolýan diýär. Ve devam edýär. Ve bi beytin fi a'la'l cenneti limen hassana hulqahu. Kimde kim ahlagyny gowatsa diýär, men şoňa jennetiň iň beýik ýerine öýnüň boljakdygyna kepil geçýän diýär. Yani musulman doganlar hemmemiz Allah Taala'nın razyligi üçin, Allah Taala'nın razylygyny gazanaly, jenneti gazanaly, cehennemden Allah Taala bizi gora bolsun diýip gaýrat etmeýäsmi? Ene şo biz jennete saljak iň uly sebäplen birem gowy ahlak. Bu Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men kepil geçýän diýär. Kim ahlagyny gowlaşdyrsa jennetiň iň beýik ýerine öýnüň boljakdygyna diýär.